Taryhyň gören iň güýçli hökümdary. Video başlattım mı? Hawa. Başlattım. Başlattım. Haýdyň bilen bu. Bir saat oturyň aýdy onu başlatmadyň diýýär. Başlattım. Vallahi. Tolkun kanalından hemmeňize salam dostlar. Bugün size Taryhyň iň zalym hökümdarlarynyň biri barada aýdyp geçeýin. Taryhyň gören iň güýçli hökümdarlarynyň biri. Siziň pikiriňizçe kim bolup biler? Elbetde, bu Çingiz Han. Asıl ady Temüçin bolan Çingiz Hanyň dogduğu günden soň dünýä asla öňküsýal bolmady. 8 ýaşynda Mongol taýpalarynyň birinde kakasy bilen giden kerwenine kakasynyň iň ýakyn dostlary tarapyndan zäherlenip öldürilenden soň ejesi we doganlary bilen bir kiçirak owada gizlenip ýaşamaly boldylar. Bu geçiren kyn günleri onuň geljeginde uly rol oýnajakdy. Çünki onuň aýtmagyna görä, onuň maskalasy aslan öljek ýagdaýda ka doganyň bir balyk tutanlygy we ony öz maskalasy bilen paýlaşman ýeni üçin öz doganyny öldüripdir. Çingiz Han ýaş ýigit wagty düşmanlaryndan ýeňilip Xitaylylara gol edip satyldy we bir ýyldan hem köpräk ol ýerde gözenögiň astyna saklandy. Çingiziň aýtmagyna görä, gözenögiň içinde satylmak üçin oturan wagtlary onuň ýanyna bir garry buddist gelip Çingizden özlerini bağışlamagyny istediler. Sebäbi olar Çingiziň geljekde uly bir hökümdar bolup we dünýäni ýakyp ýykjakdygyny bilýärdiler. Bu garry buddist Çingizä kömek etjegini aýtdy, emma onuň ýeke bir isleri bardy. Dağlaryň depesinde ýerleşýän Yutan atly buddistleriň ibadatxanasyny ýykmazlygyny istediler. Hawa ol hakykatdan şeýle hem boldy. Çingiz Xitaýy ýer bile bir edip milyonlarça adam öldürdi. Ähli ibadatxanalary we binalary ýok etdi. Emma şol Yutan ibadatxanasyny ýykmady. Çünki garry buddiste beren sözüni we özüne eden kömegini hiç unutmady. Orta Aziýadaky göçme kowumlary toplap Xitaý basyp alandan soň Çingiz Hanyň ýeke maksady bardy. O hem tutuş dünýä hökümdary bolmakdy. Şeýdip gün batara hüjüm edip başlady. Eger Baran şäherinde Mongollara garşy çykan bar bolsa, olary hiç ýyl bagşlamaýardy. Asla özüniň hiç kime nefsini artmajagyna söz beripdi. Şonuň üçin iň uly pidalar garşylyk görkezen türkmen topraklaryna ýaşaly. Buharada bolanlar munyň iň esasy wakalarynyň biridir. Buhara şol döwür Aziýanyň iň ösen we iň köp ilatly şäherleriniň biridir we Çingiz Hanyň planynda hem bu şäheri basyp almak bardy. Buharanyň han beýleri halkyň ýagdaýyny we janyny goramak üçin Çingiz Hana bir ilçi uradyp meçitlerini ýykmazlygy, kitaplaryny ýakmazlygy we halkyň ilatyny gylçdan geçirmezligini istediler. Eger şolar berjay etse, olara boyun oljakdyklaryny aýtdylar. Çingiz Han bu teklibi kabul etdi we şäheriň 12 gapysy Mongol goşunlaryna açyldy. Şähere girenden soň Çingiz Han taryha gan harflerle ýazylan sözler aýtdy. Meçitleri ýykmaň, ýakyn, kitaplary ýakmaň, derýalara adyň, adamlar bolsa gylçdan geçirmäň, diri gömüň. Hiç kim bana sözünde durmadygymy aýdyp bilmez diýip bellek geçdi. Bu şol döwür 1 milyondan köp ilat bolan Buharada Çingiz Handan soň ýekeje çağa hem galmanlar. Inni Çingiz Hanyň maksady diňe dünýä hökümdar bolmak hem däldi. Ol ölümsiz we soňsuz bolmak isleýärdi. Çingiz Han bir goja buddist ibadatçysyna ölümsizligiň syryny sorady. Goja buddist hem Çingiz Hana näçe köp aýalyň bolsa, şonça da köp ýaşarsyň diýip aýdyp geçdi. Çingiz Han şu sebäpli her basyp alan ýerinden onlarça aýal edinýärdi. Çingiz Hanyň diýsen köp aýaly bolupdyr. Hatda häzirki döwürde dünýäniň 24 million ilatynyň Çingiz Hanyň gandandygy aýdylýar. Şol döwür Çingiz Han söwüşlerde jemi 40 million ilat öldüripdir we dünýäniň ýasyny basyp alypdyr.
Hawa çağalygy, kynçylyk we açlyk içinde geçen çağa geljekde dünýäniň iň uly we iň zalym hökümdary bolmagy nädip başardy? Han bu soralara şu sözler bilen jogap berýär. Pikir etdim, şeýle köp pikir etdim. Hiç bir adamyň pikir etmejegi derejede pikir etdim. Belki Çingiz Han soňsuz bolmagy başarmady, emma soňsuzlygy adyny ýazdyrdy. Videomuzy halan olsaňyz video like basmagy, öz pikirlerinizi kommentariyada bellemegi we kanalymyza şu ýerden abone bolmagy unutmaň. Eğer de görmedik bolsaňyz öňkü videolarymyzy hem şu ýerlerden görüp bilersiňiz.